kılıw kal bolar. Her kişinin iki bolsa aýaly gije günni işi kılıw kal bolar. Her biriniň bardyr ýüzüň hyýaly owka sürüp gördejegi hal bolar. Birini söýüp birini eýlesen açar, eýler suwa bolup öz aýbyny açar, akly hayran bolup baryndan geçer, deň tutmasa ýaryn bekemal bolar. Gähi bilbil kibi saýrar tilleri, tomaşadan häzir eder ýylları, gähi yer ýumruklar, gähi külleri ärini göre bilse tilsiz lal bolar. Gakry eýleyip gelmez bolsa ýanyna, söz aýtmada her biriniň şanyna, beýle är goşulmaz adam sanyna, iki hatyn bir är, üç aýal bolar. Magtym boly, kimse bilmez batyny. Öýlenseňiz gara balyň zatyny. Eýem görkezmesin yaman hatyny, adam özün bilmez, ham hyýal bolar.